Türkmenistanda 27 sentýabrda belirlenjek garaşsyzlyk gününe taýýarlyklar geçirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň 6 awgustda habar bermegine görä, paýtagtda büdjet işgärleriniň gatnaşmagynda bayramçylyk dabaralarynyň maşklary, marşirowkalar geçirilýär. Marşirowkalar demir ýol wagzalynyň garşysyndaky dagdan stadionda geçirilýär. Adamlary yssyda ençeme tagatlap dürli maşklary ýerine ýetirmäge mejbur edýärler. Kadaly iýmäge, içmäge, tebigy zerurlyklary berja etmäge ruhsat bermeýärler. Dürli büdjet edaralarynyň işgärlerini çykardylar. Ol ýerde bank işgärleri, mugallimler, lukmanlar we beýlekler bar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçy saýdýar. Şunlar Aşgabatda howanyň gyzgyny gündizlerine 40 gradusdan geçer. 5 awgustda döwlet mediasy prezidentiň Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününe taýýarlyk görmegi we olary ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmegi tapşyranlygyny habar berdi. Azatlyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň söýlerine görä bayramçylyk maşklary harbiýlaryň gatnaşmagynda hem geçirilýär. Harby maşklary Bekrebedäki harby garnizonda geçirilýär. Ähli harby bölümlerden 10-20 esker we ofitser bar. Köpüsi esker paratdan 20-25 gün öň tribunanyň öňünden ýöremegi turganlaşdyrarlar. Hem harbiýler hem daraýatlar diýip Azatlyň çeşme aýtdy. Habarçylarymyz bayramçylyga görülýän taýýarlyklary Içeri işler ministrliginiň wekilleriniň hem gatnaşýanlygyny habar berýärler. İçeri işler ministrligi hem gatnaşýary Satan Polisiýa Akademiýasy 200 çemesi kursant we ofitser diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda ýylatyň gatnaşdyrylmagyndaky köpçülikliň çäreler döwlet bayramçylyklarynyň we ýurdun syýasy jemgyýetçilik durmuşyndaky uly wakalarynyň dowamynda ýygydirli häsiýetde geçirilip durýar. Marşirowka maşklary gatnaşmak döwlet idara kärhanalarynyň işgärleri we studentler üçin hökmany hesaplanylýar. Gatnaşyjylaryň sanawlary öňünden düzülýär. Guramaçylar çäreçileriň gatnaşmagyna gözükçülük edýär. Habarçylarymyzyň söýlerine görä çärelere gatnaşmazlyk tas mümkin däl. Şu ýagdaýda öz ýerine hakyna adam tutmaklyk udaga çeken turnuk durucu maşklara gatnaşmazlyk üçin sanlyca mümkinçilikleriň biri bolup durýar. Häzir käbirler öz ýerine marşirowkalary uğratmak üçin adam tutup başladylar. Sagadyna 10-20 manat adamlary dawaralara çenli boljak maşklaryň ähli günleri üçin tutýarlar. Bayramçylygyň soňundan tölemek şerti bilen diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçy saýdýar.